Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkiýede işleýän Türkmenistanyny zenanlaryň durmuş ykballary. Türkiýanyň dürli sosial ulgamlaryna damagy çalynan bir Türkmenistanyň migrant zenanyň suratlary aýradyldy. O zenanyň Türkmenistanyň Daşoğlu welaýatyndan Istanbula işlemäge gelendigini aýdylýar. Azatlyk Radiosu bilen aragatnaşyp geçip bu habary ýetiren Türkiýedäki migrant zenanlaryň hak hukuklary barasynda tagalla edýän Türkmenistanyň aktivist arzuny aýtmagyna görä, Daşoğlu zenan migrant bilen 11 fevralda telefonna gürleşmegиnden soň ol jenaýat bolup geçipdir. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary, söhbetdeşlerimiz Türkiýedäki Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň Arzu bilen Rozway daglar. Arzu, Rozway, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Türkiýedäki migrant zenanlaryň hak hukuklary barasynda tagalla edýän Türkmenistanyň aktivist Arzu. Arzu, ine şu habary senden aldyk. Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.org internet sahypasynda ýa-da sosial ulgamlardaky sayfalarda şu habary bilen baglanyşykly dürli seslenmeler geldi. Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.com internet sahypasynda şol Istanbulda damagy çalynan türkmen zenanyň ganhorlar gözlenýär atly habara galdyrylan bir kisan tesir barda. Şol tesirler esasında sen pikirini öwrenmek isleýän. Rozway, inha asly diýen bir tesirçi türkmeniň adyny garalajak, şikes ýetirjek bolup ýaýradylan gurrunlar diýip öz pikirini beýan edipdir. Nur berdi diýen ýene bir tesirçim hakykatdan hem wakadan habarly adamlar bilen gurrundeş bolan bolsalar öldüreniň kimdigini anyklap bilerdiler. Bular şeýdip adam arlamany gaty go görýärler diýip öz pikirini beýan edipdir. Hawa Rozway inhaten Istanbulda şu bolup geçýän wakalaryň köpüsine özüňem şaýat bolýan, ýogsam metbuatda berilýän şu maglumatlar hakykatdan hem şu tesirçileriň aýdyşy ýaly türkmeniň adyny garalajak bolup, türkmeniň awraýyna şikes ýetirjek bolup berilýän habarlar, maglumatlarmy? Sen näme pikir edýän? Türkiýede Türkmenistanda kaldı yapıp bir sistemde işlemeýär. Bularynky hep ählisi diýen ýaly açyk sistemde işleýär. Türkiýede ýaşap gören de, işläp gören de, okap gören de bilýär. Türkmenistan hem bilýär. Türkmenistan halky da. Emma men üçtäýe Senzura ýok diýjek bolýan. Senzura we haýsy mesela bir tarapdan ona basış olar ýalsa men Türkiýe mediasynda häli görmedim men. Ýa-da damagy çalynan zenanyň sosial ulgamlaryň bir näçesinde ýaýynlandy. O Türkmenistanyň raýaty barada. Eger Özbegistanyň raýaty bolan bolsa, ol hakykatdan hem Özbegistanyňky diýip aýdylardy. Indi men diýjek bolan zadym, şeýle şol ýanky şol aýtdylar, Nurwedy diýdim. Kim adanyň tesirçilere seslenmek isleýände. Eger bu zat hakykat bolmaýan bolsa, meger siz hakykatlygyny siz bilýän bolsaňyz, onda siz çykyp açyklan. Eger siz bular ýa türkmeniň ar-namusyny gorap bilen, Türkmenistanyň ady karalanýan bolsa, siz açyklamaňyzy goýun o zaman orta. Goýun biz de bileli, bütün Türkmen halkı da bilsin. Yani siz adınızı atsız olarak yazıp Türkmenistan'ı karalacak koyuyorlar, ölçek koyuyorlar deyip yani görüp duran zaten göz yummağına hiç gerek yok. Hava Arzu. Birincisi o atsız deyip özüne lakam takan ayal mı erkek mi belliden. Başta özünün kim olanını bildirsin. Onu yani diyen zatını nazara da almalı değil diye fikirleniyen böyle. Onu ben bir aklama getireyim de. Hava şu an Türkiye'de edilen cinayetlerin 3'ten 2 bölüğü diyen yani Türkmenistan'ın rayetleri doğuyor. Doğru değil. Her ayda çıkmadım deyse bir ya iki rayet Türkmen surata bir cinayetin içinden Türkmenistan rayeti çıkıyor. Bunu şimdi Türkiye medyası, Türk tarafı bunu artık basıp yatırmaya ağabey kalmadı. Ondan sonra Türkiye'de şu amalaşılan cinayetlerin ağlamasına köpüsü zenan maşkalarımız tarafından amalaşılmaya başladı. Sol damağı çalınan zenan maşkalar rayetimiz var. Ya belki yeni bir neçe tin satma bilen bağlanışıklı cinayetlerde ele olan rayetlerimiz var. Ya yoksa maydalık Türkmenistan'dan maşkalalarından boşadık, bärik ekelip Türkmen zenanlarını bilmedik adamlarını satmak yağlı bir sürü cinayetlerin içinde Türkmenistan'ın şu vakti zenan maşkalaları öňde varjygy elden bermen gelýärler. Hava Arzu, sen näme pikir edýän? Öz yurdundan başka bir yurda gelip işleyen adamın böyle maksadı bol bilen yok. Sebebi onu fikirlenmene onun öyle bir vakti yok. 12-13 saat işleye yağdaya yolda vaktini yitirip
beriye. Bunu yazan adamların özleri ne diyeceğini bilmen, hiçbir fikri bolman, hiçbir bulamalar hakkında malumatı bolman, neden bir dert yazayınlaydı. Bir şey edip yazıp koyuyor. Hakikatte durmuşta boltan vakalardan havarı yok. Yine şu Türkmenistan adını garalayanız diyen, onun özü niye için şu an Türkmenistan'da değil? Başta şunu onu bile versin. Niye için özü Türkiye'de işler otuyor? Türkmenin avrayı diye bir rahat yok. İnsanlık ayıbı diye bir rahat var. Bunu yazan adamlar bir özlerin başına beyle bir rahat gelmeyeceğini garantisini verileyen mi? Onlar şol bizim ayetten ya bizim veren haberlerimize özlerçe ne doğru deyip cevap yazacak koylar. Meğer ne doğru olsa çıksınlar suud etsin. Eğer onlar suud etmeye başarmasa biz suud edecek. Bütün dünya, bütün Türkmenler görsün. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkiýede işleýän Türkmenistanly zenanlaryň durmuş ykbarlary. Arzuňha şol Azatlyk Radiosynyň Facebook sosial ulamdaky sahypatynda habara galdyrylan tesvirlerden Gulia Dinara çekişdiýen bir okujymyz şeýle pikir beýan edipdir-de. Guramaçylykly jenayat edýän topar biziň firmamyz adamları işe ornaşdyrýar, diýip olary iş tutuşyna çagyrýarlar, tanamayan maşgalalarına hamala tanayan ýaly edip şolary ögüp şolara işlemäge iberýärler. Şol maşgalalara işlemäge gidýänlerim biziň arkamyzda firma bar diýip arkaýyn bolup gidýärler. Ahyrynda da hiç kimi tanamaň soň her hili ýagdaýlar bolup bilýär. Türkmenistan immigrantlaram işsiz bolan soň başga çäresi, şansy ýok diýip tesir alypdyr. Gulia Dinara çekişdiýen dinleýiji. Bu öldürülen ayal maşgala bana can ettim. İş gözletiyorum. Tamam bolya. Suradan koy verdiydim. Suradan koy verdirler. Suradı gördüm. Yattım. Ertesi gün öz işlerimin adam bilen gittim. Unuttum onu. 2 gün sonra gördüm. Öğlen son damağı çalınan suradı. Facebook'ta, Line'de her yerde dağılıp gitti birden. Duydum bu kız bana can etti. Suradını koy verdi. Ondan sonra firmalara can et soradım. Tanınan firmalara, şirketlere can et soradım. Onlara da gelip onlara şeyle diye. Yöne maşkalan cebinden pasport ya da bir neyme çıkmağın son yankın telefonda Daşoğuzların numaramı varmış neyme. Daşoğuzu diyeler. Bu kızı mesela 1500 Türk lirasından iş var şotayda işlediysem yok deyip gidelim. Ben tanınan yerime koyuverim. Kınak olsun diye işlediyen. Yona bu neyme diye Ankara'da başka bir diyen men şirket men sana $1000 verecek diyenler o $1000 tükürlenir. O garibim nereden misin? O Daşoğuz'da, o Türkmenistan'da, o ahalla, o mağarada bir yerde beyle bir kayıt almandı. $1000 duyunca Allah hakkı niye? Yona o tayda onu ırgatları diyerler. Doza düşe diýende. Doza düşe o. Altın alýarlar, telefon alýarlar, özüne zorlaýarlar, vurýarlar, sonunda da damağını çalıp öldürüp atýarlar. Hawa Arzu Urodoway şuňky gepleşigimizi jemlesek. Türkiýede kynçylyk çekýän, kyn ýagdaýa duçar bolýan Türkmenistanly zähmet migrantlar nähili çäre gözlemeli? Şu kynçylykdan, problemadan, çykynsyz ýagdaýdan nähili çykmaly? Şuň bilen şuňky gepleşigimizi jemlesek. Indi ayal haklaryny gorayan gurumy Kadınlarla Dayanışma Vakfı Türkçe adı. Zenanlaryň raýdaşlyk fondu. O öyle şeyle bir var. Bunlar bu proýekti durmuşa geçirseler şu gurumy işte bilen Türkmen konsuluna hat yazar. Ondan sonra belki bir ýagdaý bolar. Ýöne şu an hiçbir şekilde hiçbir çäresi görünen yok. Ýöne men 15 ýyldan beri şu taýda geçirýän soň bana şonu aýdaýyn 15 ýyl bolan şu problemi bardy. 10 ýyl soň şu problemi şu taýda bolýar. Şu konsulda işini yapmasa şu problemi şu taýda bolýar. Aýallarymyzam öýle, erkeklerimizem öýle. Şu taýda çağlarymyzam da Türk vatandaşy bolup ortada kösene şu zatlar bolýar. Onu ben bir açıklama getireyim de. İstanbul'daki Türkmenler İstanbul'daki konsulara gittiysen şuna git diyenden bir yere çıkıp özün at yukarıdan diysen şunu ederler. Ne için? Bunlar şu konsullukta ne elçilikten bir adam şekli bir cevap alıp bilmeyeceklerini bilip halk ne için yüz tutsun? Halk kime var yüz tutsun? Mesela ay kime? Bunlar eğer cevap verecek olsa halkın baranın teydası yok. Şonsuzdan beri Türkmenistan rayatik neyme edip neyme koyup duran hem kime məlum? Bu zatlar Türkmenistan'ın konsulluğu ya ilçhanası ya Türkmenistan prezidenti ya Türkmenistan Başarı İşler Ministri bilen yok mu? Nesmelim bilip dur. Nesmelim bilip dur. Çünkü bizim devlette şeyle oldu. İnansak da. Rodoway, Arzu, Azatlyk Radiosynyň bugünkü gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun.